Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda suwunlar ýurdun welaýatlarynda we paýtagt Aşgabatda zirdibil dökülýän çelikleri dörýän adamlary has köp görse bolýar. Aşgabatyň etrapçylarynda zirdibil dökülýän çelikleri dörýän aýallar we çagalar köpelýär. Olaryň aglaby şäheriň çetki etraplarynda ýa-da owalaryndan gelýärler diýip howpsuzlyk aladalary sebäpli gizliliğiniň şertinde sökbetde suwulan Aşgabatly habarçy gurrun berdi. Habarçy bir näçe gün ozal paragat bäş etrapçysynda zirdibil dörýän 12 ýaşlaryndaky bir oglun bilen sökbetde suwulandygyny aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Oglundan ýerden gelendigini soranymda ejesi we gyzjygysy bilen Gökdepeden gelendigini aýtdy. Şeýle de ol ejesi bilen gyzjygsynyň öýleri aýlanyp ýaşaýjylardan ýeme üçin azyk önümlerini soraýandygyny, özüniň bolsa zirdibilden derege ýarajak zat gözleýändigini gurrun berdi diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň Balkan we Lebap welaýatlaryndaky habarçylary şeýle ýagdaýyň Balkanawat, Türkmenmasy we Türkmenawat şäherlerinde hem gaýtalanýandygyny aýtdylar. Aýdylmagyna görä zirdibil dörýän aýallar we çagalar esasan çörek ýa-da derege ýarajak, soňra satyp boljak egin eşikleri gözleýärler. Azatlyň habarçylary soňky döwürde zirdibil dörýän adamlaryň köpelmegi bilen ýaşaýjylaryň köýüne azyk önümlerini, şoltanda çöregi çeleklere dökmän, zirdibil çelekleriniň gapdalynda asyp goýýandygyny hem aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky ýyllarda ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň, azyk önümleriniň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň hem-de gytçylygynyň, şeýle-de iş orunlarynyň ýygyderli kemeldilmeginiň fonunda ýaşaýyş oňşy kynlaşan adamlary barha köp görse bolýandygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary tasdiklap ýa inkar edip çykyş etmeýärler.